Öňünden owadanlygyna serediň munuň. Patolok ýagdaýy. Ýagyşyň ýagyşyna serediň ine görýäňizmi? Land Cruiser Prado. Garry zapaskasy täzeje dur. Motory görýäňiz, bahasam 6500 dollar dostlar. Üstü başymam görýäňiz, nähili. Polny ezildim diýen ýalyk. Ine, görýäňiz. Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar. Bugün nesip bolsa diňe Toyota ugry göreris. Birem 8000 ýa-da iň bärkisi bir 10000 dollardan aşakda maşynlary göreris. I diňe Toyota ugry bolar. Dowam edelim. Toyota Avalon ýyly 2006 motory 3 ýarymlyk bahasam 9000 dollar dostlar. Serediň daşy görnüşine sneski svet. Radnoý reňki dogrymy? Radnoý reňki degim ýagdaýy näli? Yzky kreladan degim ýagdaýy dogrymy? I daway dostlar salon ýagdaýyna geçeliň. Toyota Avalon dostlar. Ýagdaýyny göreliň salonynyň. E, şu taýda probegi dostlar 211 müň dostlar probegi. I patolok ýagdaýy lýuk ba görýäňiz. Sideniýe ýagdaýlary koža ýene normalny sostoýaniýada. 2006 zaten. Ýene. Görýäňiz. Toyota Avalon. Kerpiçiň üstünde durny. Çotki ýagdaýda bolyp. Ýene. Arka tarafdan widine serediň mi? Ýene. Söz ýok. Toyota Avalon ýyly 2006 motory 3 ýarymlyk bahasam 9000 dollar i oho öňünden owadanlygyna serediň munuň. Heý motoryna geçeliň. Motor 3 ýarymlyk görýäňiz näli motor sanaýa söz ýok. Dostlar, ýagyş ýagýar, serediň. Biz nähili obzor etýäs, nähili siziň üçin e, wideolary taýýarlaýas dostlar, serediň. Şu taýdan da birçe like goýup geçmeýäňizmi? Ýa abone bolup, podpiska, podpisasiýa edip geçiň dostlar. Bu ýagyşda kösenip ýörüs biz, serediň, üstü başymyza serediň. Suwa. Bir like Biram podpiska isleýän dostlar. Başga hiç zat sizden dostlar. Diňe jan saglyk. I şu wagt e, bu ýagyş dynsa bir açyk düşüreris. Bolmasa ýagyş dynmasa internet seretdim şu wagt. Ýagyş dynanok görkezýär 90% görkezýär. Eger dynmasa öýe gideris dostlar. Ana şoň ýaly. Toyota Corolla ýyly 2014 motory 1.8-lik bahadam 8500 dollar dostlar. Gyzyl reňkden e, agy geçendir. Degim ýagdaýy krelaýyň e, şul tarapy krelasy degim ýagdaýy dostlar. Içine geçmedik ýöne. I salon ýagdaýyna geçeliň dostlar. Şu taýda salon ýagdaýyny geç, e, görkezip geçeýin. Probek dostlar e, 43300 näçemi? Owa, şoň ýalyrak. I patolog ýagdaýy. Koža salon görýäňiz, koža sidenýalar. I win kody. Görýäňiz. Näli sostoýanada. Ine, Corolla. Toyota Corolla. Ine şuň ýaly dostlar. Toyota Corolla ýyly 2014 motor 1.8-lik bahadam 8500 dollar dostlar oňuşyk bardyr. I motor ýagdaýyna geçeliň. Şu motoryny görýäňiz. 1.8-lik motor. Dünýaly motor dostlar. Toyota Corolla. Toyota Camry biziň dilde öküz kelle dostlar ýyly 2008 motory 2 dörtlük Amerikanka bahadam dostlar 7250 dollar dostlar. I degim ýagdaýy ýok radnoý kraska iş taýda salona geçeliň salon ýagdaýynam görkezeýin size. Görýäňiz salony i bärde probegi 287432 probeg patolok ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalary görýäňiz dostlar. Sostoýaniýasyny 2008-iň Toyota Camry öküz kellesi dostlar. Ene. Daşy görnüşini görýäňiz arka tarafdan. Ene. Prosta super. Söz yok. Toyota Camry ýyly 2008 motory 2 dörtlük bahadam 7250 dollar dostlar. I şu taýda motor ýagdaýyny motoryny görýäňiz dostlar. 2 dörtlük motor. 2 dörtlük Toyota Duty Camry ýyly 2003 motory 2 dörtlük bahadam 7300 dollar dostlar. Degim ýagdaýy hiç hili ýagdaýda ýok. Reňki radnoýmy? Radnoý reňki dostlar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Duty Camry, Duty Camry'lara gelsin bu dostlar. Duty Camry sorarlara gelsin bu video. I salony görýäňiz. 190 müň 113 probek dostlar. Patology görýäňiz. Sidenýalary avtomat korobka görýäňiz ýene dostlar. Duty Camry. Arka tarafından görýäňiz ýene. Imunam galdyrýas. Söz yok. Duty Camry. Po. Arka taraftan i kaptaldan daş töweregini görýäňiz. Toyota Duty Camry ýyly 2003 motory 2.4-lük bahadam 7300 dollar i motor ýagdaýyna geçeliň. Motory 2.4-lük motory görýäňiz. Näli ýagdaýda, näli sostoýaniýada ine. Duty Camry. Toyota Palta Camry ýyly 2012 motory 2.5-lyk bahasam 10 000 dollar dostlar. Radnoý kraska degim ýagdaýy e, sag gapdaldan şu taýdan kreladan i şu taýda nämä geçeliň. Salon ýagdaýyny görkezeýin birazjyk. Probegi 150 müň dostlar. Probeg patolog ýagdaýy görýäňiz. Krişa ine sidenýalary ine. I win kodunam goýup geçeýin. Ine salonyny görkez salon. I salony dostlar ine görýäňiz arka tarafdan. Torpeda. Ine. I arka tarafdan görkezeýin. Toyota Palta Camry dostlar. Ine. I bagajy görýäňiz ine. Bagajyny görýäňiz. Ine bagaj e, zapaskasy täzeje du. Ine. Toyota Palta Camry ýyly 2012 motory 2,5-lyk bahadam 10 müň dollar. Iş taýda motorynam görkezip geçeýin. Motory 2,5-lyk görýäňiz motory. Ine. Toyota Duty Camry ýyly 2005 motory 2.4-lük bahadam 7500 e, dollar dostlar. I sostoýaniýasyny görýäňiz, degim ýagdaýy sag krela, radnoý kraska. Iş taýda salon ýagdaýyny görkezeýin. Duty Camryň lýuk bardyr, patolok ýagdaýyny görýäňiz, sidenýalary görýäňiz. Probeg neçe? 200 müň probeg dostlar. 200 müň probeg patolog ýagdaýyny görýäňiz. Lýuk bardyr. Sidenýalary görýäňiz avtomat korobkadyr. Arkasy açylmaýar mı bunu? Ay açıldı mı ya? Bak. Ona açılan o. Hav. Uşak yok da geldi Ay, ay yok. Uşakım yok. Dur şimdi ta koyarlar şimdi. Salonyny görýäňiz. Ey arka tarapy. Ene. Toyota Camry ýyly 2005, motory 2.4-lük, bahasam 7500 dollar dostlar. Degim ýagdaýy şu taýy. I motor ýagdaýyna geçeliň. Motoryny göberemiz. Motory görýäňiz, 2 ýarymlyk, 2 ýarym mı? 2 dörtlük motor görýäňiz. Ene. Toyota Camry babuçka dostlar, ýyly 2001, motory 2 ikilik, bahasam 6500 dollar. I rodnoy kraska degim ýagdaýy sag tarapdan görýäňiz. Näme diýip ýazýar bärde? Toyota babuçka dostlar, Camry. Bir salony görkezeýin. Ine, patolog ýagdaýy, sidenýalar. Probeg 434 400 dostlar. Görýäňiz. Babuçka dostlar. Arka tarafını görýäňiz. Torpedasyny. Yine. Toyota Camry babuçka. Ýyly 2001. Motory 2 ikilik. Bahasam 6500 dollar dostlar. Toyota Sienna ýyly 2016 motory 3 ýarymlyk bahasam 14200 dollar dostlar. Şu taýda bir zat aýdyp geçeýin. Meň adymdan Atabek e, Atabegiň wideosyndan gördüm diýip gelseňiz arzarak edip berýändir. Öz oglanlarymyz dostlar. Skidka bardyr meň adymdan barsaňyz. Nomerini zadyny goýup geçjek. I arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. I salona geçeliň dostlar. Salon ýagdaýy dostlar. E, şu taýda probegi 139790 probeg dostlar. I patolog ýagdaýy görýäňiz. Normalny. Torpedalary, sidenýalar görýäňiz. I şu taýda win koduny görüp görkez geçeýin. Win koduny görýäňiz, aşaklaryň arassalygyny görýäňiz. Ýene. I şu taýda arka tarafyny görkezeyim birazcık. Aşaklary arassa görýäňiz. I bu taraflary ýene aýnalarda setke girip çykýandyr görýäňiz. Gapy özi açylyp özi ýapylýandyr. Nu, ruçkany çekseň faralary şuň ýalyna gapdaldan görkezeýin farasyny. Ýene arka ýagdaýy bagaž gaty ulakan tüweleme malades. Senaň şu bagažyny gaty gowy görýän de men. Ene. Sena. Gaty gowy Sienna. Ýyly 2016, motory 3 ýarymlyk, bahasam 14200 dollar. I şu taýda nämä geçeliň, motoryny görkezeýin. Motory 3 ýarymlyk dostlar, ine. Görýäňiz motory ýagdaýyny. Ine şuny alyp Sienna dostlar. Kime gerek bolsa aşakda nomerlerini goýup geçjek. Meň adymdan jaň etseňiz. Atabegiň wideosyndan görüp jaň etýän diýseňiz hökmany ýagdaýda skidka bardyr dostlar. Janyňyz sag bolsun dowam etjäs. Toyota Land Cruiser ýyly 2011 motory 2 ýedilik bahadam 25 müň dollar dostlar radnoý kraska i serediň muňa serediň ýagyşyň ýagyşyna serediň ine görýäňizmi Land Cruiser Prado garaja svet radnoý sveti hiç hili degim ýagdaýy ýok i salona geçeliň Salon ýagdaýy. Probeg dostlar 97783 dostlar. Lýuk badyr. Ýokary görýäňiz potologyny. Ýewropeýka dostlar. Sidenýalar koža sidenýa. I bärde ine win koduny görüp geçeýin. Görýäňiz ine. Land Cruiser Prado. Sag bol. Garaja Swedi garaja salon söz ýok. Arka tarafdan görýäňiz dostlar. Tüweleme gaty daýaw maşyna ýo. Garaja svet Land Cruiser Prado. Ine. Ine. Bratymyzyň maşyny ine dostlar. Toyota Land Cruiser Prado ýyly 2011 motory 2.7-lik bahadam 25 müň dollar. I motor ýagdaýy ine dostlar. Motor ýagdaýyny görýäňiz. 2.7-lik motor. Ana. Sesini görýäňiz sesini. Şuň ýaly dostlar, nomerini goýup geçjek arkaýyn jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Mitsubishi Pajero ýyly 2008 motor üçlük bahadam 10 müň dollar dostlar. Bu maşynam meň adymdan gelseňiz dostlar skidka bardyr. Arkaýyn habarlaşyp e, skidkaly alyp bilýäňiz meň adymdan gelseňiz. E, dowam edeli video dostlar. Radnoy kraska hiç hili degim ýok. I paket alyp münülen maşyn. Şony aýdyp geçeýin. Paket alnyp münülen maşyn bir adam münen i şondan soň satylýan e, satyla satuwa çykarylanda karoçi i salona geçeliň. Salon ýagdaýy. Görýäňiz, bärde probeg 265468 probeg dostlar. Hawa. E, patolog ýagdaýyny görýäňiz. Original. Näme e, diýýärdiler şuňa? Patolog ýagdaýyny görýäňiz. E, sidenýalar, koža sidenýalar. Ine. Mitsubishi Pajero. 2008-iň Pajero'sy dostlar. Koža sidenýalar. Çotki söz ýok. Hä. Arka taraflary şu taýdan açylýarmy şu? Görelim. Açylýar. E, arkadan hem oturup bolýan eken sädik. Gaty gowy. Meň üçin oňaýly eken bu. O ýere bu ýere gidende geçip ýatga ýatar ýaly ýassygy goýýaň bäre. Uzak oýna ýatyp keýp edip gider ýaly eken bu. Söz ýok bärde. Be. Gaty gowy söz ýok muňa. Ýene arka ýagdaýy. Mitsubishi Pajero. Degim ýagdaýy hiç ýokdur degim original özüň radnoý reňki. Dostlar, Mitsubishi Pajero ýyly 2008 motory üçlük bahasam 10 müň dollar. Lada Samara dostlar ýyly 2011 motory 1.7-lik bahasam 2500 dollar dostlar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Lada Samara. Serediň bu Lada dostlar, Lada. Patolog ýagdaýy bejerilen öýtýän Alcantara görýäňiz. Sidenýalary Lada. Ne? Lada Samara. Gaty gowy. Görýäňiz beýlede nemeleri, pionerleri. Kolonkalar. Ýene. Pioner kolonka. Aha. Söz ýok gapylaryň açylyp ýapylyşyna. Lada Samara. Görýäňiz. Gaty gowy. Sostoýaniýada. Söz ýok. Lexus RX 350 ýyly 2010 motory 3 ýarymlyk bahadam 15800 dollar dostlar şu taýda 1 milliard 550 manat bolýar-da, manatda 1 milliard 550 köne puldan şoň ýaly bolýar, e, dollardan hem 15800 dollarmy? Şoň ýalyrak bolup barýar dostlar. Lexus RX 350 şuň ýaly salonyna geçeliň. Ýagşama ýagýa. Salon ýagdaýy. Eee, patolog görýäňiz, lýuk bardyr patologda. Geçen sapar panorama, sanorama bile göre aýdyp geçdim. Munam panorama diýip geçeýinmi ýa? Içiňiz ýakyp. Şuň ýaly sidenýalar görýäňiz. 2010-yň win koduny görkezeýin. RX Ene. Lexus RX 350. Ene. Lexus RX 350 ýyly 2010 motory 3 ýarymlyk bahadam 15800 dollar dostlar. Lexus ES 300 ýyly 2002 motory üçlük bahadam 10000 dollar dostlar. Degim hiç hili ýagdaýda ýok. Ýagdaýy gowy. Ak reňk dostlar. Radnoý kraskasy. Salon ýagdaýyna geçeliň. Salony görýäňiz nähili. Iberde probeg 342 müň dostlar. Probegi i lýuk bardyr görýäňiz potolok ýagdaýyny. Sidenýalar. Ene. 2002 Y'si dostlar 300 Ene. Daşy görnüşini görýäňiz arka ýagdaýy. Video nablýudator bardyr. Lexus. Ene dostlar. Lexus ES 300 ýyly 2002 motor üçlük bahada 10 müň dollar dostlar. Paçka. I motor ýagdaýyny göreliň. Motory üçlük görýäňiz dostlar motoryny. Sostoýaniýasy. Nu tozan oňa seretmäň ýöne. Duran maşyn dünýäli dostlar. Opel Zafira ýyly 99 motory 1.8-lik bahadam 3650 dollar dostlar. Görýäňiz daşky görnüşini. Daşyň üstünde du. Çotki ýagdaýda. I salon ýagdaýyna geçeliň. Salonyny görýäňiz. Patolog ýagdaýy. Koja salon, gap garaja. Ene, mehanikadyr. Bulan avtomady barmy, ýokmydy, toşny ýadymda ýok. Bulan avtomaty barmy? Ýok. Ýok ha. Köpüsi iki ikiliklerde geledi. Ha, iki ikiliklerde geledi. Opel Zafira görýäňiz arkasyny. I bärde-de oturyp bolýandyr iki adam iňlisinde. Opel Zafira sostoýaniýasyny görýäňiz dostlar. Opel Zafira ýyly 99 motory 1.8-lik bahadam 3650 dollar dostlar. Iş taýda motoryna geçeliň. Motoryny görýäňiz, Ecotec motor 1.8-lik. Zafiraň motory ine. Opel Astra G ýyly 2002 motory 1.6-lyk bahadam 4200 dollar radnoý kraska dostlar. Ine i salon ýagdaýy 278 müň probeg dostlar. Patolog ýagdaýyny görýäňiz, arassa sidenýalar. Ýene. Astra G furgon. Arka tarafyny görýäňiz. Torpedosyny. Ýene. Üst tarafyny görkezeýin. Ene. Opel Astra G ýyly 2002 motory 1.6 bahasam 4200 dollar i motor ýagdaýyna geçeliň. Motory 1.6-lyk Ecotec motor dostlar görýäňiz. Chevrolet Malibu ýyly 2018 motory 1.5-lyk turbo motor radnoý kraska bahasam 8700 dollar dostlar. Serediň, hiç hili degim ýagdaýy ýok. Chevrolet Malibu. Iş taýda salonyny görkezip geçeyim birazçyk. Probeg 95287 dostlar. Patolog ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalar ýene. Iş taýda win kody. Win kody şumy başgamy bilemok ýöne dostlar Malibu niresinde bolýar. Şuny goýup geçeýin. I bärde şuny goýup geçeýin. Bilýänim şular dostlar ine. Malibu, Chevrolet Malibu. Ine arka tarafyndan hem görkezeýin. Ine tarbiyada serediň. Söz yok, prosto. Işiň widine serediň wara. Ine üst tarapdan widine serediň muň. Ine gapdaldan widine serediň nähili. Chevrolet Malibu arka tarapdan. Ine. Dostlar, Chevrolet Malibu ýyly 2018, motory 1.5-lyk turbo motor, bahasam 8700 dollar dostlar. I motor ýagdaýyna geçeliň. Motory birazçyk tozandyr, oňa seretmäň. Motory 1.5-lyk turbo motordyr. Motory düşünýänler bilýändir bärde nämäň nämedigini. Ana şoň ýaly dostlar. Dostlar, ýagyşam gowy ýagýar. Polny düşürip boldum. Soňuna çenlem gezdim gördüňiz. Ee, bu videomuz şu taýa çenledi dostlar. Bir e, proýektimiz bardy. Toyota ugry diýdim. Ýöne Toyota ugry boldumy, bolmadymy? E, sizden indi bu tarapy. E, elimden geldiğiçe etdim. Ýagyş ýagdy. Şoň üçin proýekt boýunça işläp bilmedim. Elden geldiğiçe dostlar. E, janyňyz sag bolsun. Bize abone bolmagy, like basmagy ýatdan çykarmaň. E, näme diýen? Biziň üçin uly kömek eden bolýaňyz, poddeşka eden bolýaňyz. Abone bassaňyz, abone bolsaňyz, i like bassaňyz. I kommentariýa öz pikiriňizi e, ýazyp geçseňiz, nähili maşynlary düşüreli, nähili maşynlary bahaladyly ýa-da başga da öz pikirleriňiz bolsa ýazyp geçseňiz ýa-da biziň kemçiliklerimiz e, bar bolsa şolary düzet diýseňiz, şoň üstünde işleýäs. E, şo pikirleriňizi ýazyp geçseňiz hem biziň üçin gowy bolýar. Ana şoň ýaly dostlar. Janyňyz sag bolsun. Bizem öýe indi nesip bolsa. Ýagyşam ýagdy. Gaty ýagdy bu ýagyşda. Üstü başymam görýäňiz. Nähili? Polny ezildim diýen ýalyk. Ine görýäňiz. Ana şoň ýaly dostlar. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Ciao.